Salam aleyküm, men Devran. Görüşüňiz ýaly dostlar, habarsız galma gepleşigi däl ýylyň iň betleri saýlaw gepleşigine hoş geldiňiz. Gepleşige başlamamyzdan ol dostlar, like basmany, tesir ýazmany, Instagram agza bolmadyk bolsak, agza bolmany, jaňjaga basmany ýadyňyzdan çykarma. Dostlar, bilşiňiz ýaly Mediatema YouTube kanalynyň soapşysyna, ýagny topluluk diýilen yerine ýylyň iň betleri, ýylyň iň aktivlary diýip saýlaw geçirdik. Aýdymçylyň iň betleri, rapçylyň, klip düşürýän studiolaryň, Instagram blogerlaryň hemmesiniň saýlawyny geçirdik. Bilýänsiňiz we maksimum şekilde adalatly bolsun diýip size saýlatdyk. Ýagny siz saýladyňyz. Dostlar, öňünden kiçiräjik duýduruş edeýin. Eger siziň saýlaňyz birinji bolmasa bizden gat gördük ki ýok, sebäbi siz saýladyňyz. Köpçülük şoňa ses berdi. İlki bilen başlaýar ýylyň iň aktiv, iň bet Insta blogger. 5600'den köp adam gatnaşyp 54 götürüm bilen birinji ýere eýe bolan Nazarita gutlaýar. İkinji yer 15 götürüm bilen Gülçinar Gülçinaram gutlaýar. 2020-nji ýylyň iň gowy Instagram accountynyň saýlawyna 5200'den adam köp ses berip 68 götürüm bilen tamamlaşlar birinji ýeriň eýesi boldy gutlaýar Kemal. İkinji ýerde bolsa Tama Projektor berekella. Yaşlar iň gowy aýdymçylaryň saýlawyna başlamamyzdan ol iň bet aýdymçylaryň iň bet kliplerini düşürýän studiolaryň saýlawyny edelim. 6200'den köp adam ses berip 79 götürüm bilen birinji ýere Ýagşy Show Ellis Production eýolly gutlaýar. İkinji ýerde bolsa Art Studio gutlaýar Döwje. Inne olsa kinoň iň gyzykly ýerine geldik. Ýylyň iň bet, iň aktiv Zenan başly 9200 adamdan köp ses berilipdir. 45 götürüm bilen birinji ýere eýe bolan elbetde Amalia Vehin. Amalia gutlaýar. İkinji ýeri 20 götürüm bilen Ceren Halnazar vally berekella. Ömrümün sonuna çilli sonuna çilli sevmeni. Inne olsa geldik ýylyň iň bet, iň aktiv oglan bagşysyna. 10.000'den köp adam ses beripdir. 10.000'den köp adam ses beripdir. 58.000 götürüm bilen birinji ýere elbetde Sehot Jumayev gutlaýar. Sehot Jumayev. Benim oncuk bolyan bolunok Yüreğe samana boyun bolunok İkinji yer eýe bolan oglan bagşymyz Celil Nurberdiýew. Biz yüz gürleşelim gel hemme zalim. Gel yüz aydalıydım ben doğru zalim. Ýani Amalia bilen Sehot Jumayev'a gelemizde elbette birinji yer diýenmiň. Sebäbi elbette diýenmiň. Sebäbi bilýärsiňiz dostlar, her aýdan aýa iň gowy klip bar. Saýlaýar, şol saýlawda köp sanlaryna Sehot Jumayew ile Amalia birinji yer alýardy we biz elbette Sehot Jumayew ile Amalia'ň aljagyny eýýämden bilýärdik. Inni geldik hip hop dünýäsine 2020 iň bet rapçysy. 6600'den köp adam ses berip 45 götürüm bilen birinji ýere Sap Jumayew eýolly gutlaýar Sapçik. Semezge ile gider mi kalpten bu kine Men giderin taşlap giderin men zemanem ile Men gidel henizem ellin men gidel ezizim Sen anmarsın göz yaşaksa bolup mesem melim sile. İkinji ýerde 37 götürüm bilen Saik Däli berekella. İskim bilen gurlaşam o ece etmedik ki bilmem yok yine köpçülüğün içinde duyan yeker iyice karışıp oturma gelir. Dostlar, Instagram bolsaňyz bu saýlawlary siz saýladyňyz. Ýagny Mediatemaň agzalary inne bolsa Mediatema tapar bolup biz saýladyk kiçiräjik aýdyp geçelim. Ýylyň iň bet klipi Amalia'ň köýmekmi klipini saýladyk. Aktyorçuluk, klip,
aydım gaty goýulypdyr. 1 ýyl bolmanam 1 milyon görülmeýän eşdi berekella. Men kedini sevmek mi? Sana canımı vermek mi? Ya hayallerde gezmek mi? Sevmek mi? Koymak mi? Ýylyň iň bet aydymy diýip Jelilin Sen sebäp aydymyny saýladyk. 5 aýyň içinde 900 000 dinlendi we 2020-nji ýylda iň gowy dinlenen aydymlaryň biri berekella. Geldim seni sorap yine bilem ok sowap bol söýmegime sebep men sensiz olmarım yekesere. Hip hop dünýäsine gelemizde ýylyň iň bet aydymy diýip media tamatopary gyzylşy saýlady. Men buraya yolları geçtim. Sevimden yürümü deştim. Yaktı durmuş direkt tümlüğü seçtim. Sevgüçü barımdan geçtim, barımdan geçtim. Swiss 347 aşok men galereyam olanlar berekella media tamatopary hip hop dünýäsinde iň gowy aydym diýip gyzylşy saýlady. Gyzylşykda men uçup barýan. Zılışıkta benim uçup arayan Bozadıp sevgin yağlı Ben özümden kaçıp arayan O da bir olam yağlı Şeýlelikle 2020 ýylyň statistikasyny jemledik, saýlawlaryny jemledik. Dostlar, ýakynda ýene bir sürprizim bar, ýene bir täzelik bar. Aktiw bolun we iň esasat özüňizi gowja seredin. Hoş, sag bolun, like tesir bilýäňiz. Gyzylşykda men Giyeceğim yatıl dediler Sen bilin baht bideler Gel gidelim gözden gayb Sevgimi dumman edem gayb onda başlaýas ilki bilen ýylyň iň aktiw, iň bet, ilki bilen ýylyň iň aktiw, iň bet Instagram blogeri. Insta blogger diye Instagram. Awa, Insta blogeri. Ha, saýlamamyzdan ozally. Saylamadan ozal. Iň gowy aydymçylaryny saýlamamyzdan ozal. İn go aydınçlar. Saýlawna gelelim. Ýaşlar, ýylyň iň gowy aydymçylarynyň saýlawna Aydınçlara gara yanlış girdim. näle ýerdime? Şundan bir hil boldy ýa-ni. Zaten gowy däl boldy. Oğlun başçısı. Iň bet, iň aktiw oglan bar. Elbetde birinji ýer diýemde sebäbini bilýänsiňiz. Ses boldy ýa-ni. Yapacak bir şey yok. Ne bolsun? Evet şuradan işleye gelip düşündüm. Şerden gidelim Rozi. Sıttırma. Dostlar, ünseren bolsaňyz, media tamam muştoklary, indi bolsa media tamam komanda. Agzalary, media tamam agzalary. 16 aydaydı. Şu gel parparma. 16 aýda şo maňynda gitdi. Agzal siz etdiňiz, zälo. Siz ettiniz. Etdiňiz bolmaýar saýlaw. Kim etti onda? Siz saýladyňyz. Siz sayladınız, ava. Siz saýladyňyz, etdiňiz ya. Yok, prosmotruna amaýdaýynmy? 1 milyondan köp o var. İn bet MP3'ü deyip. Şu an udaraya ber şimdi. Ya olar görýänçe 900 000 bolmaky. Gyzylşykda men uçup barýan. Magarallaraymy? Näme diýip okuýan men? Megalary. Megalary. Olanlar berekella media tamam